başına aslında dolunup geliyor diýerler. Bu näme diýmek ha? Peygamberimiz adamlar magdanlar ýalyr diýipdir. Onu içinde goýgury bolan biri onu burun hökman taşına çıkarar diýmekde. Awwa. Altın külük açany bilen gymmatyny ýitirmez. Ýöne altın kulun içinde durdugyça oň barlygy şonça da jedelli bolýar, şeýle dämi näme? Onu altının gymmatyny gözeňine tutup, onu hakyky ornu bolan görnüşde goýmak gerek. Elki bilen külük arylyp ýatan altyn tapaga da onu arasalamaly bor. Aňta diýşedel. Bu kıyınçılık yeňilip geçilmese altın külün içinde galar da gymmaty gitiler. Hiç kime kömegi degmez. Şoň üçinem iň uly sowap ýaşamak üçin näle ýaşatmak üçin dirjaşmak. Onsuzam şeýle üçin ılgyan adamlaryň ýoluny Allah Taala elmidama açyk edýär. Hani görel wakalynny bir wöwür ýalkym taçmak üçin bide garaşýar. Derik pas. Hadi ya. Volsana. Bol. Bol diýen. Dep. Hani bolsana bol. Vur. Dep ber vur. Dep. Dep diye ay. Recep ne yaptın ay? Ay şeýitmeden pökküýünde aljak bolup durňa. Oyun başga, dostluk başga. Näde falamda näme? Oyna köp köpleme. Sen sebäpli adaglyma maskara boldum. Gullukdan gelen soň derrew toy ederse Hasan. Allah yol berse Gamzajan. Himme zatdaýyn. Toy üçin pul jemledim. Kemal Ustada gelen soň ustaxanadan sana berjek diýip maňa söz berdi. Muňa kakan begener. Sana seredi bilmer nöýdi ýa nädeldir de. Yok, beýle del. Osman nay gatar kyn bolaýsyn. Gyýdyny şeýle bir söýýän bolyn. Oň sekilje kynçylyk çekmeňine ýol bermen inşallah. Hasan. Sana bir zat aýtjak bolyn ýöne gaharyň gelmesin. Heýde sana gaharlanyp bolma Gamza. Recep, Oňa näme bolmuş? sen gaty gowy adam Hasan. Emma Recep, näwleýine bir hili betniýe adam ka diýen. Sen oň bilen dost bolmagyň, oň bilen gatnaşyk saklamagyň gaty dogry diýemkä diýen, dogry del. O näme erwetlige dermişin? Oğlum, edip duranda adyň näme? Sen ne işin ýaşuly? Bu näme diýdiň oğlu? Sen ýara oğlana gelişek zatmydyr bi? Ha näme gelişmen? Ýerime näme edilmişim? Näme diýeniň bilen okmy? Ýaşuly işin bilen bolsana. Geçiňe öz aýagyndan atýandylar goýunam. Ketekiň işine burnun sokma. O diýeniňe dogry bolan
Porsaň iyisi hemmekşin ýüregini ulýada. Ýaşuly. Ken kellen artmada uruş ýördün. Edýäniň näme Recep? Utanyň ok ataň ýaladyma beli diýmegi. Utanıp utanmaly läligin senden soramylymy? Gel ýaşuly. Şundan gaçarak duralım. Yürü. Bargynyň çek. Ulan çakal. Hey, Bana bula. sen tek gaýdyp meň bilen işiň bolmaly düşdüňmi? Ben sana Bir gün senem meň elime çörsün. Recep men çağalyk dostum. Oň şu güne çelli, erwetli edenini görmedim gamza. Ola meni menem onu gowurýan. Dogry. O biraz gödöwrak, emma bir erwet diýmek däl. O ýalňyş iş etmez. Ýalňyş iş etmeýän bolsa onu näme üçin soňky işleýän ýerinden kugully. Birine ne uruşup çykarly. Birine hem gaznadan pul uğurlapdyr. O ýalňyş iş etmedi, oňa adamlar ýalňyş düşündi. Dogry ol gaharjan gödöwrak. Ýöni erwet oglanýar. Men üçine ol gowy oglan. Bilem ok welin, ýöne meňe ananasym gelen ok. Daş töwregi bilen gatnaşygyny bir bilsediň, ol gowy adam däl ýaly. Hasan agam, eşşe wori. Goň şäherjeden 6 oglan Recep ýa. Hasan, Gamza sen öýe gaýt. Agam bol tiz. Hasan gitme. ulan var. Bar erkek bolup bilşiňiz şumy? Beş ol bir adamyň garşysyna. Öyle deriňe näme diýmeli Recep? Garra adamyň gowuny degip soňam erdemi ýeňsenden urupsyň. Teňkine batyrlykmy? Ol ikimiziň aramyzda boldy. Göweriň men gideýin. Uruşda näme deňdi näme? Şeýlemem menno. Al. Durun, ýedýäniň näme? Sen goşulma Hasan. Biz seni gowurýar. Goşulma gowsy, git şutaýdyn. Näkeli mozo men dostum degmeň. Recep gününe goýun. Goýbermesek näme? Goýber onu. Sen askere Sen gulluga gitsen meni berdi kim gorarka? Sen dawa jenjelere goşulmady. Men eden adym ýok. Özüň gördüň näçe adamyň daşyma geçenini. Ýöne entegem sen ýetişäýdiň. Ýüregiň atyň keleti ýaly tügelemi. Dostsan, on mesaj gat köp diýmeň, onuň nämen hatyrysyna, nämen? Watan üçin dostçan. Her bir adam borjun berjay etmeli. Kim üçin Hasan, ha? Her kim bir-birini satýar. Şolar üçin on mesaj gulluk etjekmi? Beýdime dostçan, gulluk edämeli. Gerek bolsa janyňy bermeli. Hasan. Bärik gel oğlum, bärik gel. Häzir gelýär. Gelin toňtan orada da içik. Buyur usta. Aýdy berin usta. Hasan, al oğlum şunu. Al. Bu näme usta? Sen gulluktan ilýän sen kimin aljagy belli däl. Allah gorasyn usta. Sen gowy git Hasan. Garynjanam ınjytmajak bolýan. Ýüregiň arasynda. Näçe ilýän diýşediň hiç hili erwetdiň görmedim. Şoň üçin saňa meňem bir kömegim degsin ahyry. Usta ýöne. Bolýa köp aýtdyrma sana. Razi bol usta. Bolýa. Sen saman gidip gel, ondan inşallah dukan sana berjek. Gullukda kan hüneriň daýmagyn. Unutup bolma usta. Ýoldaşlaryndan feresap bol. Bu näme diýdiň usta? Şu Recep'ten göwnüm suçan okda. Gylygy ýok nosuz, häsiýetden halam ok. Recep gowy oglan usta. Çağalyk dostum ol. Ýöne işi bir iş owrak. Aýyn olay. Ya Recep. Recep, şu Kemal usta gowy adam. Gullukdan ýeliň dukany maňa berjek diýär. Hey gynanarmyň? Oynat gaýtenem dostsan. Gat oynatdy. Näçe ýyllap seni mutuna diýen ýaly işletdi. Sen habaryňam ýok, innem gowy adam diýen oňa. Beýdime Recep? Handa onu meliň ver. Bu näme? Ey edýäniň näme Recep? Bugün o kal. Sen şuň kursda maňa şeýle kömek etdiň welin, Hasan. Sen maňa dogandyny biler diýip pikir etdim. Şo ýerde de niýetime dedim. Näme niýetiňe dugdun? Näme diýen aý? Sen bilen dogan okaşak. O nähili? Biz bir-birimize dogananyň ýakyn bolarys. Birek biren göwnüni ýykmarys. Nämämiz bolsa deň paýlaşar, düşündiňmi? Düşündüm. Doganjagym. Agyr diýen Recep. Bu ne şappadaşyp boluk? Olar entek ýaş Halipam. Bu da özlerçe sevgiň bildirmeň bir usuly. Söýüp aslında juda näzik zat bolýar. Ol öýke kiyine zerarly ynjaýa da solup başlaýar. Onna bu sevgiň dili nähili öwrenilýär?
Kalbın zümürrüt depelerini, yapılarını torc etmek arkalı, o yerlere yol düşönün eli guğur şahanı kezende de sanır eder. Anacığım. Ejecan, men yokkam dermanlaryň içmege ýatdan çykaraýmagyn. Anacığım. Ejecan, beýtmedine. Men sen hasratyňa nädip dözgelerkäm? Men sensiz näderne? Anacığım. Ejecan, men gulluk borjum berja etmäge diýen. Gaýtan begenmele. Sen üçin diýen. Şuty görüň çağlar üçin diýen. Kemilag üçin diýen. Dostlum üçin, gamzy üçin diýen. Men yokkam Recep sana kömek eder. Ýok, gerek däl. Näme üçin beýdiň eje? Kakas ýok olandan soň ol hasam azy. On kömek gerek däl. Toba. Hakykatdan hem Recep'e ýalňyş düşünýäňiz. Başyna iş düşdi bolyn, baryňyz onu erwet adam hasaplaýaňyz. Oglum, sen yüregiň nähili pek. Hiç ýyly erwet pikir edýän ok. Käşke kakan seni gören bolsady, şeýle ogul ýetişdiren üçin gowanardy. Men goç oglum. Ergedi gözüňe ýaş edejek bolaýmagyn. Bolýar. Ağlap ahadawlyň kepini gaçyraýmagyn. Hat ýazma undaýmagyn. Kasam kabul ediş dawrasyna barar inşallah. Elbetde ýejeňe mek ederdi inşallah. Yok daý, baryp oturma. O yerler howpludur. Ýollarym gaterbet ýokman däl. Soň bizi alada goýursyňyz. Ýöne Hasan. Sen maňa hat ýap bir şo bolýa. Telefon tapdyňmy sana der. Ejem sana tapşyrýar. Sen arkaýyn bolay. Hasan bolsana berdi doğun okuşunun garaşdy tura. Doğunu koşdunmy? Feret Recep, men yokkam goklardan daşyrak bol bolýarmy? Gullukda kantenakda gow habarlar eşdeýin bolýarmy? Gok menden daşyrda men goktan daşdyrum Hasan sen arkaýyn bol. Bolun hani hemmeler uluglara minsin. Bolhan dostsan bar. Aýdylym undaýmagyn. Sag bolun, razy bolun. Allah ýargyz bolsun. Razy bolun. Agly mejeja. Oglum. Hoş geldin oglum. Balam, goç oglum, hoş geldin. Hoş gördük Ece. Başka hiç kim yok mu? Günni her kim iştedir balam. Gamza, o näme üçin gelmedi? Recep'em yok. Tırk olmuş. Gamza akşam gelir de elbette. Recep'em görürsün, näme de bolsa sen berdi ahir oglum. Basım öňkü durmuşmy da dolanır. Ece, inni hiç saat öňkü alyp bolmaz. Öyle. Balam, şunu goş goýulýan ýere eltmäge kömek edip bilmezmiň? Men özüme kömek eder ýagdaýym ýok, ýaşly saňa nädip kömek edeýin? Soň gelsin oglum. Ne ýer beýle boldy? Ullukdaka, sewiş meýdanyny. Şeýlemi, oho balam, sene onu Allah'ın söýgüli bezne ekeniň. O nähili? Balam, senin tek dünýäni terk etmeýänken cennete bırakdaň iyi beripsiň. Bu näme diýdiň bolýa? Sen şehitden cennete girýänini bilmeýämiň näme? O bilýän. Ine sen elin, sene kadı bolupsyň, olam şehit. Senden öň cennete giripdir. Hayırlı bir ömürden soň ol şo ýerde sana garaşmaga başlapdyr. Ey Allahjan, hiç beýledir öýtmeýärdim. Onu hani bol, beýle keliň bilen şu ýaşyla kömek edip goýber. Pek kulyan ulanyan elim däl bolýan. Tynanyşyp göröýün. Aptallık. Tamsyklyk etme, kelläň işlet. Düýün kıyagday başgaday, bugun başgaça. Hemme zat üýtgedi. Näme ütgödük Hasan? Hasan şol öňkü Hasan. Men Hasana durmuşa çykjak.
Gıydım, balam. Hasan kulluktan bir onu aldırıp geldi. Sehelçe kömek pulu bilen ne edip yaşayacak? Ömrün hayp geçirersin. Gıydım baktın başka yerden gözlesen kovulur. Bolmasa öz vaktin özün getirersin. Durmuşun harap edersin. Hasan golunu biz için alır dahri. Sen için, kakam için, men için. Bilim ona yok diyem dok. Yönüm men Hasan'ın del, sen kakan. Sen aladağını etmeli men. Hasan'a durmuna çıkmarsın. Yok çıkarım. İçi. Kakama bir zat olsa on bilen ayrılışar mı? İkisi mengdeş zat değil ha gıydım. Senin tek yolun başlangıcında. Hasan taşlap bilmen. Demek kakan karşısına çıkyan da. Kakacan, yalvaryan. Bize bir mümkünçilik ver. Hasan'ın güýçlüligini on gowy adamdan bilersin haýyş edýän. Biz için ýygynança pulum var. İş tapýança şopul bilen müdahale ederiz. Bize bir mümkünçilik ver. Men Hasan'ın maşgala gurmak üçin elinden geleni gaýramajakdygyna inanýan Kakacan. Şoňa ýa-mı Gamza? Sen öz diýen zadyňa özüň bir inanýanmy? Kakacan. Eger seni anzytjak ýekece hereketini görsem, bu işi goýbardyn ederin Gamza. Sag ol Kakacan. Anne sen İçe sen içerik gir, men töwerege aýlanyp. İyilik mi? Meydançany görýün, soňrak geler. Baliyal tagamlar pişirdim giyecek almagın. Adara galman ýalykeninde. Bolýa gijag alman. Hoş geldin. Hoş geldin Hasan. Allah şifa versin. Sag ol Kemal ağa, sag ol. Hasan? Hasan, hoş geldin. Şeýle bolanyny eşitip gaty gynandım. Başyň ýaş. Bu bir Allah'ın işidir de. Futbolum oynap bolmadyn ne? Ay bir çäre tapylar gynanmagyn. Bolýa Mahmud ağa. 3, 4, iyida. Soňky 2, berekella. Bol. Bol hani iyida edmet. Bol. Hani bol. 1, 2. Heylerek, birazcık sağ tarafını vermeli. Agasy, Hasan ağa, gelin futbol oýnalyň. Men oýnap bilemok. Tomoşa edäýär. 11 adam cemlemelilik. Cemlep bilmedik, bize koşulacak mı? Görüň okmy gardaş, men maýyp, gözüň ýokmy? Oynayabilir. Sen şonu da oynayabilirdin. Sen nerden bilýän? Sen kim? Men gulluk etmäken bu toparyň hüjümçüsüm. Futboluň näde oýnalýanyny gowulýan, 2-50 oýnap bolanok, düşündiňmi? Menem biraz bilýän. Onsuzam bir zada ihlas bilen ýapyşsaň, ihlas bilen işleseň, başarmajak zadyň bolmaz. Sen ne bilýän ay? Kim ay sen? Men seni gören adamym däl. Men owanda men garşyma çykyp maňa akıl tatarça sen kim bordun ha? Ne oldu? Näme boldy? Maňa nefsiň agyrdymy? Nefsiň agyran bolup maňa gowluk berjek bolýanmy? Biraz ýaşa kurlaňda bolanokmy? Bolanok, koşup bilemok men. Golumy sen ýaly akylly sıraýanlar üçin aldyramok men düşünüklimi? Gaharyňy goluňy näme üçin aldyranyňy unudaýdyň öýdýän sen. Näme diýjek bolýan ha? Näme diýjek bolýan? Hasan ağa dur, Hasan ağa. Salih ağa biziň tälimçimiz. Salih Halifa bit taýyn. Hasan'a hoş geldin. Men Salih Demir Hasan. Toporuň täze tälimçisi. Tanışlığımız biraz ýakymsyzrak boldy. Ýöne sen hakyny köp zat eşitdim. Geleňe sabırsyzlyk bilen garaşdym. Biderek garaşdyň tälimçi. Hasan, nire baryan? Ýygyňa dolun. Ey Allah. Hasan'y beýle gaharly görmendim men. Adam käbir zatlar kabul edenine kıyınçılık çekiyor. Kabul eden sen olin ören ulu iş bitirdigi bolur. Esasy mesele ýitiren dadyn gaýgysyny etmek dälle, şu wagt näme edip bilerini nip bilmekdir. Onu men biraz gezmelek geleýin eje. Bolýa gıydım tagamaň et. Nasıl ýagdaýyň niçik? Gowy, sırkowlapsyň diýdiler. Oňatlaşdyňmy? Häzir ýagşy. 10 ay boldy. Soň gelmez 10 ay. Seni göresim geldi. Gözleriň gyzarypdyr. Seni hagladyňmy?
Yok, ağlamok. Yüzüğün nerede? Berdi. Ağda çık gezmeleli mi? Bol ya. İyi akşamlar. Akşamın hayırlı mı oğlum? Akşamınız hayır. Akşamın hayırlı mı oğlum? Akşamın hayırlı mı oğlum? Hoşçakalın hocam. Sağ olun mu oğlum? Akşamınız hayır. Akşamın hayırlı olsun. Halipa? Näme üçin beýtdiňiz? Temiz ruhlu adamlar döwük saatlar bejermekden lezzet alýarlar. Hasan muny görüp bejerer, yumşak kıyafetleri yüze çıkıp tereden harekete geçirir diýäň-de şeýlemi? Diňe olam del, hikmet şeýle zatdyr, iň gowy iş amal edilse iýidinden başga gözelliklerim peýda bolar. Dogry diýäňiz. Hayırdan hayır dörer. Seni eve bırak. Senin öýüňde çelle uğradoyun. Sizinkileri mi görüyorsun? Eçenken garaşdyrma. Toya tayinlik görü vermeli. Pulum cemledik. Hiç kili mesele olmaz inşallah. Toy etmeli. O pulu öý goşalaly. Yok son seni eklenmez öýdýäň. Yok Hasan. Yönü gullukdan ýan geldiň. İş tapmak kyn bolar. Gamza. Maýyplygymdan utanýanmy? Yok, näme üçin tanaýyn Hasan? Korkma. Kamil ustaň dukanyna alýar. Hiç kili kötenmez. Bolya, sen öýüňde gaýda erti görüşürüz. Men Salih ağa kömek edeýin. Salih ağa bilen tanışdyňyzmy? Tanışlygymyz gowa bolmady. Belki häzir dödürnä. Sag bol. Sag bol. Kolay gelsin. Arma görüň. Bar bolun. Kömek gerekmi? Keme bolmady. Bolalardan kän bir başym çykanok. Neme? Şuun bir neme gatyrgan aýyp bir nölen başlarsyňyz da. Aýby ýok, o bolýan da. Isleseňiz ustaxanam del täýeli. Bolýa. Nasıl Toporun ýagdaýy nene? Ören gowy. Ýönemeň başga işler täýäpli elim degenok. Bir kömekçi gerek. Sen maňa kömekleşip bilmedimiň? Hakykatdan hem gerek bir onçyn aýdýan. Bolýarmy? Ýalňyş pikir edämegin. Bolya, ýöne menim işläp başlajak. Batym öýlenýän, işim başymdan adyp bolar. Habaryňyz bolsun. Bolýa onna gedekleşip işleýär. Yer bolýa ertir näýli? Ertir işim ýok. Onu ertir beýdan çat hen maray. Ammaryň açary menne. Bolya. Şundan ýurulsak ustaxana barýar. Batym Kamil usta dükany maňa tapşyrýar. Bir iyice hatırovatına gidin. Men havar aldım. Hatircem onun o yeri buğunu arasa bolor. Seredin 3 bölüğünü eli sarsanız bir hepte peydali işlediniz bolor. Düşündünüz mü? Düşündük hocaýyn. Yeri bolya. Neyi par? Ne el goğuca olu ha? Oğudun ekeni. Hasan. Hasan? Recep. Sen näme işiň bar berdi? Hasan. Kamil ustadan dükkanı men aldım. O nähil Recep? Kamil usta dükany maňa berjek diýdi Recep. Maňa söz beripdi. Hasan biz de oğun näme? Men de adım senki, sen de adın orada menki. Şeýli dämi? Ondan bu dükkanı sana taýinlap bermek üçin aldım. Yigitler, na bir işin esas sebäpkäri şu adam. Hasan men doğunu koşanım, doğuncugum. Ama sen... Ýöne sen, men sen üçin nämeler etdim? Sen men üçin näme diýen, ha? Ýeki jahatam ýanmadyň Recep. Garşylamaga da barmadyň Recep. Häzir seni berdi garşymda görýän Recep. Sen gatga harjyň bolupsyň, Hasan. Beýle bolsaň bolmaz. Uy bağışlaň, sizem hoş geldiňiz. Tügeleme uluňyz ajaýyp ekeni.
Sağ ol yöne bir yetmedi var da. Ana ulanır deri oňarın. Çocuklar. Oğlanlar, seyredin, ikinci koca oyunumuzdan geldi. Men ne ayırtı ile yanmadığınız, Hasanam edir şoň ayırtı ile ardınız. Inni hoş oyunum boldun mu? Ey, bolman bir duruşumda durduk bolma da o. Han bol içeri kirel bir çay bir çeliğe. Ne oldu? Men de oğlum golunu aldırıptır. Oň deregine näme? Hiç saat. Şoň şinem aramyza galsyn bolýan, meňe gulluga gitmek niýetim ýok. Ontadan gaýbana okum dowam edýär. Ol utorda başga ýerine giren. Oňa çennem tölegres çykar. Onam derer uteler, vesselam, şeýdem galar. Her kim sen ýaly pikir eden bolsa, onu biz şu wagt watansyz galardyk. Ama Ýöne men iki bolmam ba. Etaatly adam şol. Hasan, gaty görme ýok. Bärde bile işler. Biz dogunu koşupdyk. O zatlar gutordur Recep. Hiç saat gutorun ok Hasan. Bu ustahany senki. Ine görersiň bärde biziň elimiz geler. Ulu tayyar hocaýyn. Ödüm taşlap geçerin Hasan. Bolýa halipa. Ertir görüşür, şerikdeş. Görüşürsmi, görüşmürsmi näleýin Recep? Beýdime Hasan. oh be. Integem maýyp bolaýa, bolmasa başyma bela bolardy. Ama orta. Ýöne şärik deşemädiydi. Inanmalymy ýa ýok? Ece. Recep'in ustahanany alanlygyny sen bilýärmidin? Kulağıma değdi, yöne gynanardyň öýtüp aýtmadym. Aýtmaly ekeniň-de Ece. Wah balam, sana öň aýdypdym Recep gowuglan nällip. Sen oň ýanyna gitme, bir ýerden başga iş taparsyňla. Nirden iş tapmalygyny aýtsan Ece. Dükkanı çok. Ustahanany alaryny öýdýädim. Äkli ardy ulan puç boldy. Bu ýagdaýym bilen maňa kim iş tap berer? Kim iş berer ha? Kyn bolaýmasa? Bir çäres taplar, Allah beýikdir oglum. Bilmedim de. Recep'e inanmalymy? Hakykatdan men üçin allym kaşony. Wah oglum, men sadaja oglum, pek yürekli oglum. Ol oglan ödünden başgany hasap eden ok. Sana ne edip hayır degsin? Ýöne Ece o dogry aýdýar. Men başgalar hakynda pikir etmem de. Näme bolla? Ýagşylykdan peýda ýok. Feret, diňe ikijigimiz. Başga kim bar ýanymyzda? Olar üçin golum berdim men. Olaryň bolsa diňe ne fagyrya? Başga hiç zat. Hayırlı. Akşamın hayırlı buldun Hasan ağa. Akşamın hayır. Salih moğlum ammarın açarını getirdiydi. Almalı dağıttan var diye. Dur hani. Bekle. Yıkacağım çıkarış. Böyle. Yok. Yok. Allah Ey Allah. Huday. Ece. Şu tevolukta aşağı görün nesin? Yok oglum. Kaçırdım ödeyen. Yönemendin ustahana ettim ahrin. Allah can. Ece men hever gelecek. Nire oglum? Ustahana. Berekella. İyi iş bitiripsiňiz. İyi mal gel. Gowudat etiripsiňiz. Yarın Ertir akşamam aşağı kaptalyk ederdiňiz. Şu polisiýa meselesini hem çözün. bunun teybi. Muňam maň tawany gowjak eken. Akşam diýislekeni. Kim var Kim o? var o ýerde? Recep. Recep. Berde näme bolýar? Näme işleýäňiz? Özüň näme işeň berdi? Oğurluk edýäň Recep. Şehit pojoyun boldunmy? Sana näme Hasan? Sen öz işiň bilen bol. Senden soraýan. Ulu oğurlap, çaylaryny bölüp satýanmy? Şumy iş diýen adyň? Elimize geler diýen adyň şumy? Daňy nämedir öýtdiň? Dostsan, pul şunna wa. Bulan ulugyny oğurlasaň olu täzerini alarlar. Pulny oğurlasaňam ýene gadanarlar. Durmuş adalatly bolmasa men näme deýin? Dedi ol. Doğru bol Recep. Adam bol. Sen adam olup näme gördüň ha? Seret, yarım adam oldun ha? Recep. Ya kus. Bağışla, beýdijek gelim. Dinle meni Hasan. Bak dinle. Bir iş wagtlaýynça edýän. Polisiýa işgärlerini aýtmyrdyň ha? He Hasan.
Yine bir gedek. Şey däýsen, şu yere ähli polisiýa işgärlerini getirerini düşündüňmi? Hasan. Hasan, Feret cübüňde kör köpük ýok, beýtme de. Sen bir gün gamdana melleni dererdiň. Gel sen de. Gowzy gelsene bize goşul. Iň soňky sapar bolsun Recep. Hasan. Sen midiň oglum? Ece, näme boldy? Näme boldy Ece? Dem alyp bilemok. Birazçyda derman ýerde. Dem alyp bilemok oglum. Ece, men derew Lukman çağırıp geleýin. Biraz oňatlaşdyň näme? Derew gelýän Ece gaýrat et, çydy Ece. Anahtar. Men açarlar almak üçin geldim. Salih moğlum Ecem hasahana akitmeli ýagdaý gowy däl. Derrew gideli Hasan. Bolýa basymrak. Geçmiş olsun. Soňuň gelsin. Gaýgy etmeň, hatana derrew gelter. Şu an Häzir özüň gynamaň wagty däl Hasan. Basymrak bol. Bolýa. doktor. Lukman Eceme näme bolupdyr? Damarları da kalıptır. Operat etmeli olma mümkün. Düşündüm. Türep bilirsin de. Biraz ýygnança pulma var. Belki yeter. Salih abi. Salih ağa, Allah sizden razı bolsun. Sen nenem? Ahir gelsin. Goňşy ýagşy bolduňyzmy? Oglum Hasan operasiýa tagaman geçdimi? Geçti Hatice, gow geçti. Allah oglumdanam Salihdanam razı bolsun. Amin. Gerek zat barmy Hasan? Yok, sağ olun. Şo pul öýlenmek üçin ýygnan puluňmy da Hasan? Hova. Hayat hiç Iqbal ma gülüp bakmadı. Ýagdaýym şeýle boldy. Hiç sadymam galmady. Käte başymyza gelen betbaçylygy tabir etmek, şo tyýynalardan tagaman geçmek ejidlen göwüne teselli berip bilýär. Mende mundan artyk sabr galmady. Allah hiç kime götürüp biljeginin agyr ýük ýüklemez. Özüňi erket. Bolýa ona ahir gelsin. Sağ ol Hatice bacı. anacığım. Ejecan gowmuň? Wah balam, ehil jemlen puluňam gitdi. Toy üçin süýşürenden bary gitdi. Oňam bir gurrun ederlermi? Ece esas zat sen gutulmaly. Men pul gazanmaň ýoluny gözlärim, sen arkaýyn bol. Artık mene kakaňa düşünemok gyzym. Inni kakaňa näme diýjegim bilemok. Toy meselesi nähil bolarka? Bir alaç tapylar. Şu alaç diýeniň diňe pul bilen bolýa gyzym. Hasanyň ýygnan pulu var. Hany şo pul nerede? Baram bolsa taýýar zady saklamak kyn. Eliňizde kör köpük ýok. Ne edip toy etjek? Öýüňiz ne edip dikeltjek? Eklenji näme sen etjekmi? Hasan işler eci. Hasan ne edip işlesin? Usohanan aljakdy. Ferit Recep dogumly çykdy. Recep dogumlylar ol kezzap. Şonu da usohanan aldy. Näet barany kim bilýär? Al anne. Al Ece. Ben bak. Öýdim açar. Allah can sen balama kömek et. Senin hosary ol Allah can. Daýda geçdigi bolsun, gowmy ýagdaýlar. Allah şükür bir midar var. Emgek bolup gowlansyn köňül, sag bol guda. Oglum, şu toy meselesini çözsek diýen öý goşlaryny allyňmy? Yok ente galamok. Öýem inni gurnamaly. Bir topar çykdaýjy. Menem bilýän.
Menkä duydurmak oglum. Tiýdirek bolmasaň Osmanyň bu işi goýup bolsun etmek gatakmalydyr. Ece häzir şu zatlaryň gurrun etmeň wagty däl. Häzir gürleşmen haçan gürleşmeli. Hasanly ters çykýa. Gamza bir mund gürleşip bilertmi? Bolar. Ruhsadyňyz bilen eje. Sen üzüm Hasan gynanma, ejeňini gutully. Gamza, ýygnan pulumyň ählisini ejem üçin harçladym. Gowy edipsiň Hasan, elbetde garşylamaly. İş tapmaly. Taparsın Hasan. Gamza, ejeň näme diýjek bolýany gowuşun ýan. Hasan näme bolýar? Biz durmuş gurarys. Bagtly bolýarmyda men inanýan. Bir zat etmeli Gamza, hükman iş tapmaly. Şeýle welin ýöne şu wagt edip biljek zadymyz ýok Hasan. Bar, Näme? bir ýol bar. Rejebiň ýanyna işlejek. Men garaşaryn Hasan, Recebe golaýlaşmasyna. Kakan garaşma Gamza. Toy üçin ýygnan pulumy soğuny bilmesinler. Gamza, bu ikimiň aramyzda galdyn. Men basym öňküm ýaly pul jemler, bolýarmy? Ben Hasan. Men Hasanyň harçlan puluny nädip tapaýyn Necmiýe? Toý üçin ýygnany men üçin sarp etdi ahyry. İşem tapanok şeýle dämi? İnşallah tapar. Ýalňyş düşünme welin köňül nädip tapsyn? Recebeň ýanyna işe başlajak diýä eje. Oho Hasan. Bu ýere haýty şemal getirdiňi. O doktorlap durjak gal Recep. Gysgaly ýagdaýda pul tapmaly. Gysga wagtda maňlaý deriň bilen gadanyp bolmajak köp pul gerek, düşünýäňmi? Kabul etseň, sen bilen işlejek. Ýöne bäriň ýagdaýyna özüň bilýän. Şolar kabul edýänmi? Soň karam etjek bolsaňa bolmaz. Kabul edýän. Hemmetinem kabul edýän Recep. Sen diýişiň ýaly bolsun. Beh, nädip beýle tizi ýola geldiň aýdyn? Gamza üçin, öýlenmek üçin Recep. Tizrek Gamza öýlenmek üçin. Ýoksa kakasaňa öýlenmegime ruhsat bermez. Maňa mümkinçilik döret diýdiň, menem döretdim. Emma oraglaryň elinden zat gelmejek görünüp dur. İşi ýok, puly ýok. O saňa näme seretsin? Bolly, bu işini okutýar, besir. Haýşetden kaka ol Recebeň ýanyna işlemene başlady. Recep onu ev sagran üçin teherçe aýlyk gölle bir iş aldy. Kaka näme üçin beýdиň? Gıydym, men sen gowy ýaşamaň isleýän, sen deňiň däl ol, sen ömür boýy ejir çekip geçirmeň isleýän. Kaka men Hasan söýýän haýşetden. Häzir sen öz akbalyň dogry kesgitläp biljek ýaşda däl. Gaýdyp Hasan bilen görüşme. Bukşalaň ýyny ber. Bir iş goýary, vesselam. Kaka men muny Hasana nädip aýdaýyn? Nädip aýdaryn he? Bir kigedek görüşmeseň özüm düşünür. Kakacan haýşetden, haýşetden. Garşyma gidişi bolma. Zeleliň ýarsyny gaýtmaň bir peýda. Hasandan gasyrakdyr. Eger Hasan bilen görüşmek dowam etseň, ol oglan beýin golaryna geçmedi ýaly ederin. Ýadyndan çykarma. Günaydın. Ertiriň haýyr Gamza. Ertiriň haýyr. Näme bol saňa? Hiç zat bolanok. Men gideyin Hasan, men Gamze. Gamza. Şeyli iş edecek adam bu. Merhaba. Salam Hasan. Merhaba. Salam. Arabam Yine de olağın dövüllü. Niyetime sen ýanyna gelip heme ejeň ýagdaýyny soraýyn, hemem maňa beren sözüňi ýatlada endidim. Maňa kömekleşekdiň, ýadyňdamy? Goý bolsun etdim. Menden zat çykasy ýoklu. Hasan biz bolýa edişdige. Meni günüme goý bolýarmy? Men hiç kimiň ew sarjylygyna mätäşdän. Näme üçin çağırýanyňyzy bilýän näl röýdýäňmi?
Golunu alır deyip maňa nebsiň bagran bolýar. Men göwnümi götürjek bolýan şeýle dämi? Nebtiňiň agyrýanyny nereden tapdyň? Men ätenni gynanyr ýaldat göremok. Gaýtam gowonýan, uly awraýly iş bitiripdiň. Watan üçin ýaýdan man janyň orta atypdyň. Goluň ýoklugy gynançly ýagdaý däl. Gaýtama ömrüň ahyryna çelli boýsonç bilen göterjek gahrmanlyk nyşanyň. Gelmiyor. Barıp biljek gel. Aslında hiç kim sana nebti agranokda görýän welin sen öýüňe nebtiň agrýar öýden hatan. Özlemiş. Bat küýs ýapdyryn. Oho, Hasan. Bu gidişine gitseňe seni maýyp bir futbol toparyny da alyrlar. Eliň bolmasa da erwetden. Çabuk gönder. Diýdirek uğra şunu berdin. Häzir oglanır gelir. Täze bir iş var. Tamam. Bolýa, akşam barar. Toporo adam gerek, onunla başka adam öldüreceğim değil. Saat Ta kaç? näçede baraýyn? İstesen işten son geley. Bolýa, onu soň görüşäýär. Men indi gideýin. Menem ýöne ýalňyş ötünç sorap durun, bagyşlarsyňyz. Esasat yalňyşynyň bilip derre ondan ýüze urmekdir. Ýöne yalňyşyny bilmeýänlerim var. Beýle bolmakdan Allah gorasyn. Aç bakayım. Hani kapı odaç. Salih. Salih mi näme şoň ady? Oňa iş sadaýdan ok dämi? Ýok, kow näme aýdaýyn? Bolýa. Ýöne kençde urukda görünmedin. Ken halam ok şonu. Bolýa. Ulaga ok enti ölümi. Tep täzeci. Fırlıp başlarını köp wagt bolmandyr. Ine, ýagdaýlar aşylarek. Bermeýän bolsalar zor bilen almaly. Ten bermeli eldiňe almaly. Ine goluň alyrdyňam-da näme boldy? Orden berdilermi? Habaryň ýollandylar, soňam iş sat. Hasan ýekil bilen näme işleýär? Çörek näet gadan ýadyp hiç soraýanmamy? Kal böyle, kal. Sedat, kal dedim. Tamam. Böyle. Önde. Aşağıda. Hani başladık. Kaldır ayakları. Ayaklarımızı kaldırıyaz. Yokarak, yokarak. Diğeri. Hasan. Hasan, Gelsene. hani gelsene. Hadi gel. Ağamcan. Abicim nereye? Sen nerelerde gezip gördün ay? Hey de topardaşlarına mı riyattan çıkarp olur mu? Siz oýnaň. Men sinlemaga geldim, oynayacak gel. Ay onun av olmadı ağam. Adam yeten ok. Oynayacak diyen son adamım almadım. Bolýa. Han onu başlalyň onu. Bas oğlum. Bas oğlum. Bas lan. Buradayım. Gör beni. Görsene beni ya. Bak burada boşta duruyorum. Gamze. Gamza. Hasan. Hasan oyun devam ediyor Hasan. Hasan'ı Hasan'ı menem gowuryan. Yöne ödüňiz bilýäňiz Osman. Ýagdaýlar üýtgedi. Golunu alyrdy, puly ýok, işi ýok, güýji ýok. 5 ay gadan tynýyp öz ýanyma iş alym geli. Şonum kän bir oňur paran ok. Ol ne özüne ne de gamza seret biljek. Doğru. Men gamza köp aýtdym, ýöne ol diňleýän ok. Men ähliňi dediň ýagşylyk isleýän. Muňam soňy bar. Çağa çuw bolar. Siz rady bolsaňyz, gamda da Hasanam garşy çykyp bilmez. Eger rady bolsaňyz, men gamda söz aýdýan. Kızınızı Eýdiňe de gowy seretjegime, elin soğuk su ordurmajygyma size söz berýän. Tamam. Bolýar Recep. Saňa ýan.
Gamda bilenim gelen gürleşer. Yöne hovluk uzağa çekmesin. Bolya, onna men gideyin. Yöne häzirlikçe hatanın habar bolmasa gowy bolar. Wagt gelende oňa ödüm sypaýçylyk bilen doýduraryn. Näme de bolsa könüden nimemiz bar. İyi günler Osman. Bolya sag bolun Osman ağa. Sağ ol Recep. Recep, sen näme işiň bar berdi? Qakyň bilen gürleşmek üçin geldim ganda. Hayrly iş üçin. Kaka näme boldy? O nähil haýyrly iş? Soň bilerdin. Nahar yeli soň gürleşeriz. Pas ver. Hadi gol bu. Hani Ali, topu geçir. Bol, topu geçir. Bol devam et. Algan, katırak algan. Ne oldu? Näme boldy? Ya ýalňyş fırsat etdimmi? Bir ýeriňe ağartdyňmy? Hem meňem ýalançy. Hem meňem ýalançy. Senem. Näme boldy? Biz saňa näme etdik ay? Maňa nebizin agran bolýar, şeýlemi? Nebizin agran bolýar, şoň üçin çağırdyň, şeýlemi? Sen nämeler diýip durdyň? Näme üçin saňa nebisimi dağartdym? Tap sesiňi, näme görüň, bir golum ýok. Bärik şoň üçin çağırdyň, şeýlemi? Şoň üçin top geçirden boldyň şeýle gerek. Men siziň ne farzlygyňyza mätäş däl. Hem meňde migrenýan, siziň. Hasan? Näme üçin kapyny beýle gaty kakýan? Gamza kim hökman gürleşmeli. Näme bolýar? Näme üçin meň bilen gürleşiň ok? Näme diýen Hasan? Maňa durmuşa çykmaýsaň ok, şeýlemi? Ölenmek üçin ýygnan pulum ejem üçin sowdum. Pulum ýok. Garaşaýym galmady Gamza. Jogap berdi. Beýle däl, men seni süýýän Hasan. Yalan söýleýän. Näme diýen bileýämiň? Kaka, Koşulma. Şimdi şu wagta çenni gowunyňa degmejek boldum. Özüň düşünersiň, ýagdaýa göz ýetirersiň öýtdim. O diýen bolmady. Ol, men maýyba berer ýalgaýdym ýok, düşündiňmi? Sen işleýän ogam, onsoňa men eýýän belli karara geldim. Gamzany başga birine berjek. Oňmasym toý bolýar. Şu töwereklerde kän görünme. kaka diýen zadyň näme? İçeri gir dedim saňa. Kaka biz sen nening beýdip bilýän? Oň agyr gününde Hasan bilen sen nähil gürleşýän kaka? Kimim orada bir yer sana hakikat aýtmaly bor, sana aýdandyryn. Sen etmeli zat etmeden meniň gowuna degerniýdimi? Günläp aýtsam şeýle. Näme bolsa bolsun, men Hasan süýýän. Bir derek gürläp kellemi agyrtma. Söýgü barmy şu wagt? Ömrüň ötünçe işlep bir maýyba hyzmat etjek bolýanmy? Gerek bolsa hyzmat ederim. Yok, o diýenim bolmaz, men aýdanym bolar. Men Hasana mümkinçilik töretdim, ýöne ol ondan peýdalanyp bilmedi. Ýeçesin ölüm gelle taşıraýmalym kaka. Görüşüň ýaly Hasanna iki işi birlikde edere okuyup ýok. Çağaňyz bolsa näme dersiňiz? Oňa derek Recep'e durmuşa çyksaň, Recebe mi? Bolmaz. Hiç haçan bolmaz. näme diýsem şonu edersiň? Inni bessir, şunu berip gölle. Şu ýüzügem barmaňyda gaýdyp görämeýin. Hasanny urun gutardy. Hasancan, beýtme balam. Gynanma can oglum, aç kapyny. Kızım, iyiydim. Bir zatlar iyi ahire. İştem ýok ece. Men gitjek. Yalvarma, iýmesin.
Gamze. Gamza. Ertirin hayır. Kakan aydanra. Hawa aýtdy. Şoň çiğnep şu ýere ilkinji we soňky gezek gelýän. Toy diýäniň bolmadyr ejep düşündiňmi? Sen yalançy, yaramaz adam ekeniň. Dostun adalsyna göz dikmäge utanmadyňmy? Utançsyz. Gamza. Sen baýdanyňy soň puşman ederdiň. Toy bolar. Seni men aýalym olardyň, düşünipdimi? Meni ýan toýa taýinlik görüp ýörün. Sana näme diýjegimi bilemok Recep. Allahdan tap. İstediğin dadın diýiber Gamza hanım. Ýöne Hasany däle maňa durmuşa çykardyň. Adlan Hani işin bilen ol. Hasan. Hasan. evlat. Gıydım. Burada sorasam bolarmy ka? Elbetde daýjan soraýberim. Namazım okumak için mescide gitmekçidim. Bolin şu töwerege beletçiligim yok. Saly berip bilmedimiň. Berden gaty daşda däl. Ýürüň men size görkedeýin. Sağ ol. Sağ ol gıydım. Senem ýolundan alyp galdym. Estağfurullah. Bana kömek et. Yolumda aýra salma. Kıyınçılığa düzgeler güç kuvat ver. Onu doğru yola gitmek için kol kanat ger. Häzir ol bagsız, gaty perişan, ýalňyş iş etmeginden, hata göýbermeginden gorkýan. Ona doğru yol görkedi Allahjan. Kızım. Gıydım, sen gaty tukat görnýäň. Ya bir derdin mamydyň? Bar daýjan. Sevgilimden çıda düşmek mahmal. Ol erwet ýoly düşüreydik gorkýan daýjan. Gıyınınma gıydım. Derrew gammy sabat verme. Ýöne näme çegim bilemek, ol menden ýüzüne gördi. Gıydım. Şunu ýatdan çykarman näl? Ýagşylyga ýagşylyk bilen jogap bermek, hemme zat ýerbe ýer ka gow bolmak kıyın näl? Esasy kıyın zat eýgörýänlerimiz, ýakynlarymyz kıyınçylyga düşünne, ýalňyşanna, erwet ýola düşýek bolanyna olaň ýany bolmakdyr. Yamanlyga da ýagşylyk bilen jogap berip bilmek. Sen oňut bolup gow niyet bilen amal etseň, Allah elmidama garaşylmadyk pursatda saňa gapaçar. Haky soňra aýtýan daýjan. Sen ağşam şunu yeri bellek koy. Hasana alyp git. Ola men ne iştirip gördün? Bolýa hojaýyn. Hasan. Hasan, sen emin ne ödün tiýje? Sen bolup ýörşüň näli?
Arma göre. Bar bol. Men ulagym bu ýene bir kem bar ödýän bir görseňiz hoşal bordum. Hasan Ferederdi. Ya adalan olaýmasa? Näme üçin beýle çaldyk torýanyny mene düşünýän nälirin? Hasan bir görelli, bir hili ütköşük edem çykarýa. Belki başga bir döwük ýeri bardyr. Meňe kän başym çykan okşy demirlerden. Hany Hasan bir aýlanyp gel. Gör hany näme etgenmiş. Bu oglaryň ýagdaýyny özüň gowy düşünýän. Belki şeýleň açylar. Jugoş. Hasan. Özüň tijede agşam berde bol. İş var bilýäňi. Bilýän. Görüşür, sağ bol. Ağam, bu ula görsem nefsim oturup başlaya. Men niýetime bir ýam otugdy dostsan. Hasan. Teweşde bir dostum bardy. Biz dogan ýarlyk. Bir owada öňe besip. Gollugy da bile gitmek nesip etdi. Bir çakmışykda ol goluna alyrdy. Olam muňa gaty gynanny, ýöne golunyň gidenine dälle. Näme üçin şehit bolmanlygyna gynanny? Watan üçin diňe goluny bermek oňa gaty agyr degdi. Yer bolýa. Ahmanlyk, edermenlik görkezdim. Onda näme üçin men agar ýagdaýa düşdüm? Adaglym gitdi, işim ýok, pulum ýok. Hiç tadım galmady. Entek sen bilmeýän zatlaryň bar. Depäme çenli hapişlere battım. Gözellikler, ýagşylyklar dürli bolýar. Käbiriniň özi gowy bolar, käbiriniň netijesi. Onsoňam suratyň ähli bölekleri ýerine goýulýança gowum erbedem aýan bolmaz. Galy berse de bu hapa batan soň ondan çykmagym oň öz ygtyýaryna. İşe gijagalan gidelinni. Siz Hasan Siz Hasan kiňi dedirdiniz. Menem berde size garaşy. İşiňiz torup ulagy getiren soň bir kede gaýla edin. Aýdyňyzda düşýän ýok bolsa göni bärik gaýdym, düşündiňmi? Şu giýje ulagy söküp dargatmaly. Bolýa hojaýyn. Hasan, senem dinde atlarma düşündiňmi? Düşündüm. Bolýa, ünferin. Bir iştäge bolmaly. Hasan, senem özüň el al. Biraz şadyanrak bol. Birinji gerek gidýän. Baýlyga gadam oýýan. Ýoş, han barın. Üstünlük emraňyz bolsun, barın. Abi, hojaýyn. Hatan Almanya köydüm gitsem bolmazmy? İşi bulaşdyryp gorkýan. Ol ýanynda bolsa gowy bolar. Soň bize ikili etmedi ýaly erwetlige goýja bolaşsyn. Düşündiňmi? Düşündüm hojaýyn, bolýan o. Hani? dur bakalım. Ana ayak çek Gamza. Sana bir zat aýtjak. Hiç zat dinläsim gelen ok. Bu Hasan bilen baglanşykly. Şu akşam aşağı taraplara ýoluň düşdi. Sen söýýän şol Hasanyň nämeleri diýýänini gör. İşte bu kafire berdi. Hasan! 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 Ne işin var senin? Bu tekne bilen ne işin var? Oň tüy kesme ogurduğunu hemme kişi bilýär. Sen näme etdiň? Hırsız. Oğurluk etdiňmi Hasan? Nasıl? Neneň eliň var ya. Ramza inni näme tapawdy var. Men pikir etdim. Pulum bolan bolsa kakan. Kakam mamleken. Sen hakykatdan hem iş başarmadyň bir ekeniň. Mundan soň kakam kime bar diýse şoňa da durmuşa çykjak. On soňam muny götürüp bermegiň geregem ýok. Ramza. Gamza. Yürü. Kaç
Hasılını verdin. Oğlum, giyecek alınla nerede gördün? Ece men toylu bahtsam nerede? Şkafın içinde asılgı dur. Ne edecek onu oğlum? Hasan, meni korkutuyan balam. Allah'ım sen beni Allah can. Beni bağışla. Beni bağışla. al şunu. Al şunu. Hakan. Hakan, Buyur abi. Oğu hocayn. alıcıyını taptın mı? Elbette hey önem kaçırır mı? Oo, Gamze hanım. Hayfi şemaltiydi bir yere getirdi. Senin Sana durmuşa çıkacak Recep. bir an evvel Şu fırsattan başlap toya tayinlik görüver. Derdi neymişik var Gamza? Recep Sana Recep Aydar Hasan. babama Kakamın yani ne hil başını, nemeler gepleşini, nemeler edenini barıp Aydar. Sen şu gece köçüde ne hil yağdaydı görünmey, ustahana ne varan hemmetin Aydar. Hasan'ı. Hasancan, Neyem ol ya Recep? ne mi Hasan? Biz Gamze bilen durmuş kuruyaz. Kakadını da ettim. Oğlum bolya dedi. Sen bimamla Recep. Men uttum, sen utullun. Ustakanan sen allın. Pulun on var. Söyyan kıydmamalyan. Yöne men uttum, sen utullun. Utullun. Ne yatıp utulunga düşünün makalın katı puşman edersin. Eğer düşünsen. Düşünsen. Salih Hoca. Salih oğlum gördün mü? Hoşu gün gelmedi. Ben bir Men bir göreyim. Bolya tam görüşürüz. Bolya ağam. Recep, İn aşağı. düş logdan. Ne istiyorsun lan? Sana ne mi gerek? Benden ne mi isteyen? Şu şopçak mı? O ne el bıçak? O sana ne mi gerek? Doğanın koşan bıçak mı Recep? He, katkı aladın mı? Al onu. Al, yönemenin günümü koy.
Hasan. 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 Hasan aç kapyny. Hasan. Hasan. Sağ olun. Sağ ol Hasan. Hasan kapyny aç. Özüň aýdypdyň Salih moğlum. Kähte başymyza gelen betbaççylygy sabır etmek, şol finalardan sagaman geçmek, ejilden göwnü teselli berýär diýipdiň. Dogry aýdypsyň. Gaty dogry aýdypsyň. Salih moğlum. Ýe, oglar Recep eken. Güzel. Oyna. Pökka tarabılga. Hüseyin, bolun hani, içerik girin, ide gayt. Pökkin o yeri verim, ılgan, orta tarabılgan, gowy. Dowam edin Mehmet. Gowy. Orta ber, pökkin orta ber. Gatı gowy. Berekella. Mehmet. Meni bağışladın mı? Meni bağışladın mı? Sen de enni, maňa deýişli bir zat bar döde. Düğün yapalım. Indi bir toy tutsak var mı? Zaten Onsuz da meçengeke ýaşaýar. Onu ýalňyz ýaşatmaz. Üý için çykdaýjam bolmaz. Kader Akşual kişiň ýoluna suw seperip durabersin. Şondan gusguru çöller ýap ýaşyl bolar. Anjan köňüller teselli tapsyn. Tewi töwerek taşy gurşa bolar. Hakyň razylygy üçin töýenleň bu dünýäsem o dünýäsem awat bolar. Allah bu maşgalany berkarar eylesin.